Salam dostlar, ine poçtadan priglâşeniýalarymyz geldi. Nesip edende näme ine priglâşeniýalarymyzy şeýdip açýarys. Reklam edemok Daşaýan nemeden gelýär, şeýle nemelerle priglâşeniýalarymyz. Nesip edende ine biziň priglâşeniýalarymyz ine. Bu ne kimiňki? Naprimer, Melih Gündeýdýär. Türk bolup bizde Arslan Ýagmurow, Kerimkuly Nazarow, Rana Hojakulyýewa, Zöhre Haýytbaýewa, Amandursun Kulyýewa. Şeýle olanlar şeýdip gyzlar biz poçtadan menden erkin soraýaňyz priglâşeniýaňyz şuňa gelýär. Guwanç bilersiňiz orusynda gelseňiz tanyşmalyk şu wideoň aşagynda öz nomerymy goýaryn. Başga ýene näme? Haýyrly ugrly bolsun. Nesip bolsa her kim VTAK-dan men nemelerini wideolaryny alsam öz nemämde paýlaşjak.